Salam eli hormatly adamlar. Garaşsyz baky bitirip yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow san ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlary Aşgabat şäheriniň hemem vilayetleriniň häkimleri gatnaşdylar. İş maslahatynyň dowamyna yurdumyzda halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek, ekrançylyk meýdanlaryna möhümlüğün oby hujuluk işleriniň alyp barylyşy ýa-da ekişine görülýän taýýarlyk bilen baglanşyk meselelere garaldy. Hormat prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meriýedow hemde vice-premierler Uradgelliýew, Glyzow güne aratnaşyga çagyrdy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meriýedow häzirki döwürde ýurdumyzda halkara derejesindäki hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmek, şunda döwlet başlarymynyň taşlygyna laýyklykda ýoly goýulan hyzmatdaşlygy diversifikasiýa bilen giňeltmek boýunça degişli düzümler bilen birlikde alınıp bolýan işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Soňra vice-premier Uradgelliýew häzirki döwürde hökümetara Türkmen Gadak toparynyň teklibi hemde oňa laýyklykda ýurdumyzda gaýtan işleýän Tenagat tesgatynyň guruljak ýerini kesgitlemek we bu urda ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek ugruna alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary ykdysady, ilmi teňki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Gadak toparynyň Türkmen tarapynyň ýol başly Glyzow gözükçü diýen düzümlerine alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, hyzmatna döwlet başlarymynyň taşlygyna laýyklykda halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek, geçirilýän gepleşikleriň netijesinde gadanyň alançyklary üstünlikli ýerine getirmek ugruna durumşa geçirilýän şeýerler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabatlar dinläp, häzirki döwürde milli ykdysadymyzyň ähli pugdaklaryny, halkara gatnaşyklarynyň köpügürli esasy ösürilýänini, şonuň bilen baglykda ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň jemleri boýunça gadanyň alançyklaryň ýerine getirilmeginiň ykdysadda aýdan bolşaýaly döwletara gatnaşyklarynyň ösürilmegine de beýiklikdigini bellädi. Döwlet başlarymyz Gazakstanyň hökümet wekiliýetiniň ýurdumyzda bolan saparynyň şäherlerini, Gadak tarapynyň Türkmen Owan serhetine gaýtan işleýän Tenagat toplumyny gurmak baradaky teklibi barada aýtdy. Şoňa bilen baglykda hormat prezidentimiz vice-premierlere degişli teklipden gelip çykan wezipeleri içkin öwrenmek, Tenagat toplumynyň ýerleşik ýerlerini kesgitlemek meseleleri boýunça degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Bellenşýäli ykdysady, alym teňki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Gadak toparynyň Türkmen tarapynyň alyp barýan işiniň netijelik häsiýeti eý bolmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Hormat prezidentime de vice-premierler Meriýedow, Uradgelliýew hemde Glyzow ýüzlenip, Türkmen Gadak gatnaşyklarynyň mundan meýlekde işçileşdirmegine hemde täze iş orunlarynyň döredilmegine möhüm ähmiýeti bolan Gadak tarapynyň Türkmen Owan serhetinde gaýtan işleýän desgany gurmak boýunça geçirilen gepleşikleriň netijesinde gadanyň alançyklaryň ýerine getirilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Döwlet başlarymynyň belleşýäli Mar vilayatynyň Serhetabat etrawynyň şäherine teklip edilýän Tenagat toplumyny gurmak üçin ähli zerur düzümler, şol sanyna awtomobil we demir ýollary bar. Hormat prezidentime de şonuň bilen baglykda oňşy ýurdun öňümçük tesgatynyň gurulşyk işlerine girişmek bilen baglanşykly meseleleri degişli tarap bilen alalaşmak taşyrdy. Soňra döwlet başlarymyz sanly gomarkaly geçirilýän iş maslahatyny ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary Meriýedow, Abdurrahmanow, Pürçökow güne aratnaşyga çagyrdy. Vice-premier Abdurrahmanow häzirki döwürde ýurdumyzda ýalňyz energetika toplumyna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, döwlet başlarymyzyň taşlygyna laýyklykda ulgamy diversifikasiýa bilen ösdürmek, hususan uglevodorod serişleriniň eksport edilýän möçberlerini artdyrmak boýunça ýerine getirilýän toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde dünýä ýüzünde ýurdumyzyň uglevodorod we energiýa serişlerine, şol sanyna tebii gada, elektrik togyna islegleriň barha artýanyny belläp, ykdysadymyzyň binýatlyk pugdaklarynyň işini talaba laýyk ýola goýmak, oňa häzirki zamanyň özen tejribesini ornaşdyrmak we halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek meselelerining hemişelik üns merkezinde saklanmalygyny aýtdy. Bu babatda vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçökow häzirki döwürde ýurdumyzda öndürilýän elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara iýerilýän möçberlerini artdyrmak, täze eksport ugurlaryny açmak boýunça döwlet başlarymyzyň ulal beren tapşyryklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, tebii gadyň ägir tulgorlaryna eýe bolan ýurdumyzda elektrik energiýasynyň öňümçüligine, onuň eksport ugurlarynyň artdyrylmagyna zerur üns berilýänini bellädi. we burada alymyň täze gazananlaryny ornaşdyrmak, buğdagyň diversifikasiýa bilen ösdürmegini üpçün etmek meselelerine toplumlaryň esasy çemeleşmegi taşyrdy.
Soňra vice-premier Daşary işler ministri Meredov geografik taýdan amatly çäkde ýerleşen Türkmenistana dünýä giňişligine uly gyzyklanma bildirilýäni barada aýdyp, ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek, aýratynda ýödary beýpiti gatnaşyklary ösdürmek we burda degişli gepleşikler geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz häzirki döwürde gyzyklanma bildirýän ýurtlar bilen döwletara gatnaşyklarynyň ösdürülmegine üns berilýänini belläp, bu gurda hereke edýän hökümetary toparlarynyň işini talaba laýyk ýola goýmak ornuny berүү tagallalaryň edilmeligini aýtdy. Hormat prezidentimiz vice-premier Abdurrahmanow ýüzlenip, Türkmen TV gazyny goňşy ýurtlaryň çäginden orta we ýakyn günnäger ýurtlaryna üssaşy iwermek meselelerini hemme taraplyny tasda öwrenmegi tapşyrdy. Şeýlekem döwlet başlarymyz vice-premier Pürçekowa ýurdumyzda öndürilýän elektrik togyny goňşy ýurtlaryň çäginden üssaşy geçirmek bilen baglanyşykly meseleler boýunça gyzyklanma bildirýän taraplar şol sanyna orta we ýakyn günnäger ýurtlary bilen gepleşikleri geçirmegi tapşyrdy. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzyň Daşary işler ministrligi bu wezipeleriň guramaçylyk meselelerini öwrenmeliler hemde ýurdumyzyň halkara gatnaşyklaryna möhüm ähmiýeti bolan işleri utgaşdyrmak boýunça zerur tagallary etmeliler diýip döwlet başlarymyz bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz halkara gatnaşyklarynyň diversifikasiýa bilen ösdürülmeginiň, şunu ýöne möhürlüjleriň üssaşyl geçirjeginiň we sarp edijeginiň beýpitleriniň gözüň tutulmagynyň häzirki döwrüň möhüm talabydygyny belledi. Hemde kefiyetlerinden ähli wezipeleriň üstünlükli ýerine getirilmek wagtda degişli ýol başlara birnäçe tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz sanyl gomarkaly geçirilýän iş masagyny dowam edip, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary Toýluýew, Pürçekow hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymowy güne aragatnaşyga çagyrdy. Elki bilen paýtagtymyzyň häkimi Gannymow häzirki döwürde ýurdumyzyň baş şäherine alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, aýratynda ak mermerli Aşgabatda arasaçylyk, awadançyk kadrlarynyň bir jaý edilişi, guruluşa alınıp bolýan desgalardaky işleriň depkinlerini ýoklandyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeleriň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, paýtagtymyzda alınıp bolýan işleriň ähli wagtda nusgulyk dereje eýe bolmalydygyny belledi. We şäheriň çäklerine alınıp bolýan guruluşyk işleriniň depkinlerini nägilik bildirdi. Şonuň bilen baglykda paýtagtymyzda alınıp bolýan ähli işler, şol sanyna guruluşyklar belirlenen kadrlara laýyk derejede ýerine getirilmegi möhüm talap bolup durýar. Soňra vice-premier Pürçekow gödegçige diýen düzümlerini, şol sanyna Aşgabatda ýerine getirilýän işleriň ýagdaýy we paýtagtymyzyň çäklerine gurulýan desgalardaky işleriň depkinlerini güýçlendirmek we olaryň ýokary hili ýerine getirilmegini üpsün etmek ornuny edilýän bilelikdäki tagallar barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň baş şäheriniň awadançyk we ekologiýa derejesine bolşýaly, paýtagtymyzyň çäklerine guruluşa alınıp bolýan desgalardaky işleriň ýagdaýyna ýygyderli gödegçilik edilmelidigine ölçekdi. Bu wagtda vice-premier birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Toýluýew gödegçige diýen düzümlerine alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, aýratynda ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň täze binalaryny gurmak boýunça alınıp bolýan giň göçerli guruluşyk işleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzda häzirki zaman ilim bilim ulgamynyň ösdürilmegine, şunu bilim ojaklaryna täzil tehnologiýalaryň sanyl ulgamyň ornaşdyrylmagyna, şol bir wagtyň özünde büyük düzümleriň binalarynyň guruluşyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini belledi. Şunu bu gurda alınıp bolýan guruluşyk we döwre baplaşdyryş işleri ýygyderli üns merkezine saklanmalar diýip döwlet başçylygy aýtdy we vice-premierden degişli işlere gödegçiligi güýçlendirmegi talap etdi. Sanyl ulgam arkaly geçirilýän iş masagyny dowam edip, soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň owasyna toplumyna gödegçige diýen ornmasary Urad Gelliýew hemde wilayatleriň häkimlerini güne aratnaşyga çagyrdy. Ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanow häzirki döwürde wilayatda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, gowy çekişini belirlenen möhletlerde we talaba laýyk geçirmek maksady bilen ýerleri, ekşide ulanjak tehnikalar we zerur bolan tohumlary taýýarlamak işleriniň barşy, aýkinler edilýän iýdek işleri, gowy çekiş bilen bir gatarda beýleki göýkinleriň ýalky mewsümine taýýarlyk barada hatabat berdi. Bellenşäli wilayatyň mallarçylyk hojalyklaryna ogluk gowy mewsümine guramaçyklyk geçirilmegini üpsün edýän ähli zerur çäherler görülýär. Şeýlekem wilayatda o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleriň üstünlükli bir jaý edilmegi, belirlenen guruluşyk işleriniň öz wagtyna ýerine getirilmegi we olarda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegi bilen baglanyşyk meselelere aýratyn ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, gowy çekişini agratehnik möhletlerde we ýokary hilde geçirmek, ekşide ulanjak obyg jok tehnikalarny we beýleki gurallary talaba laýyk taýýarlamak,
kärenetçilerin zerur bolan tohumlar, dökün bilen üpçünçügini ýola goýmak meselelerinden wajypdygyny bellädi. Şonuň bilen baglanykda güýlük buğday eklen meýdanlarda ösüşdigini tutmak, ýankeşlere garşy göreş işlerini kada laýyk alyp barmak wajypdyr. Hormatly prezidentimiz vilayetde ýazlyk soğun ekişini 5 martda tamamlamak, şu maksat bilen soğun ekişiniň diýip günlerini güýçlendirmek we ony belirlenen möhletleri tamamlamak üçin ähli zerur çäreler görmek işlerine jogapkärçilikli çemeleşilmeliligini bellädi. Şonuň bilen baglanykda hormatly prezidentimiz vilayetde soğun ekişiniň diýip günlerine nägilelik bildirdi. Hemde işleri talaba laýyk ýola goýmagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuşyk ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleriň çözgüdünde toplumlaryň esasy çemeleşmegiň möhümdigini belläp, vilayetiň çäklerine bina edilýän medeni durmuş maksatly desgalaryň gurulşyk işleriniň ýokary hilli we öz wagtyny ýerine getirmeginiň möhüm talap bolup durýanyna üns çekdi. Soňra Balkan vilayetiniň häkimi Atakalliýew vilayetiň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan möhümlerin obagjylyk işleri barada aýdyp, olaryň diýiplerini ýokalandyrmak, obagjylyk teňkelerini we gurallaryny şol wagtyň özünde ýerleri ýa-da ekişine taýýarlamak, ýer almanyň göýük bakçy we beýleki kinleriň ekilýän meýdanlaryny giňeltmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şeýle hem vilayetiň çäklerine gurulşyga alınıp barýan desgalardaky işleriň ýagdaýy barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, meýleşdirilen işleri öz wagtyna we ýokary hilli ýerine getirmek, aýratynda möhümlerin obagjylyk işlerini ýokary derejede we aýratyn kadra laýyklykda geçirmek, ýa-da kişine taýýarlanan çäklerine alınıp barýan işleriň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek meselelerining möhüm talap bolup durýanyna üns çekdi. Döwlet başlarymyz vilayetiň akin meýdanlaryna ösüşdigini tutmak we buğdaýy goşmaça iýmitlendirmek, ýazlyk ýer almanyň ekişini guramaçykly geçirmek we ýerleri agritien kadra laýyklykda taýýarlamak meseleleriniň wajypdygyny belläp, olary öz wagtyna we ýokary hilli geçirmegi taşyrdy. Şeýle hem hormatly prezidentimiz vilayetiň mallarçylyk goýjuluklaryna alınıp barýan işleriň häzirki döwrüň möhüm meselesini aýdyp, kesitlerin wezipeleriň ýokary hilli ýerine getirmek urna zerur tagallalaryň edilmelidigini bellädi we bu babatda häkime anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiziň belleşýäli ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuşyk ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasynda kesitlerin wezipeler üstünlikli durmuşa geçirmeliler we medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýollaryň we beýleki urduş tüzümleriň gurulşyklary öz wagtyna tamamlanmalydyr. Olarda ýokary hil derejesi üpçün edilmeliler. Soňra Daşoğuz vilayetiniň häkimi Nazar Muradow häzirki döwürde vilayeti durmuşyk ykdysatdan ösürmek boýunça o milli maksatnamasynda kesitlerin wezipeleriň ýerine getirişi, şeýle hem möhümlerin obagjylyk işleriniň ýagdaýy barada hatabat berdi. Şu günler ýa-da kişine taýýarlyk bilen bir gatarda akinlere iýdek işlerini talaba laýyk alyp barmak, ýer almanyň we beýleki göýekinleriň ekiljek ýerlerini taýýarlamak ugruna toplumlaryň işler amala aşylýar. Mundan başga da vilayetde türlü maksatly binalaryň, beýleki desgalaryň gurulşyk işleriniň diýiplerini ýokalandyrmak meselelerine ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gowaça we beýleki kinleriň ekiljek meýdanlaryny, obagjylyk teňkeleri taýýarlamak, kärenetçileriň ýokary hilli tohumlar bilen üpçünçiligini ýola goýmak meselelerinden häzirki döwrüň möhüm talapdygyny bellädi. Şoňa baglykda milli liderimiz alınıp barýan möhümlerin işleriň talaba laýyk gurulmagynyň, olaryň öz wagtyna we ýokary hilli geçirilmeginiň möhüm wezipe bolup durýanyna üns çekdi. Döwlet başlarymyz vilayetde ýazlyk soğun ekişine 25 fevralda, ýer almanyň ekişine bolsa 1 martda girişmek, şunu ýerleri, obagjylyk teňkelerini degişli derejede taýýarlamak meselelerining wajypdygyny bellädi. Bu babatda häkime anyk görkezmeler berdi. Şol wagtyň özünde döwlet maksatnamalarynyň gelip çykan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegine ýören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasda çemeleşilmeliler. Soňra vilayetiň häkimi Amangeliýew gowy ekişini belirlenen agritien möhletlerde we talaba laýyk geçirmek, ýerleri eksport boljak teňkeler we gurallary taýýarlamak urna degişli tüzümleriň taýyşly işiniň üpçün edilenligi barada hatabat berdi. Şunu akin meýdanlaryna alınıp barýan iýdek işleriniň hilini ýokalandyrmak we olary agritien kadra laýyk ýagdaýda geçirmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şol wagtyň özünde o milli maksatnamasyna laýyklykda medeni durmuş maksatly desgalaryň, lagam arasaraýjy we suw desgalarynyň gurulşygynyň diýiplerini ýokalandyrmak wezipeleriniň üstünlikli ýerine getirilmegine zerur derejede üns berilýär.
Şeýlekem häkim 2021-nji ýylda ýurdumyzyň iň gowy etraf diýen derece gurunnaky beýatsyň geňçisi bolan vilayatyň diýeni etrawyna munasip bolan bayragy gowşurmak dawrasynyň ýokary guramaçyk derejesine geçirilenini belläp, şeýle ýokary döwlet bayragynyň gowşulynyny üçin arkada prezidentimize tutuş vilayatyň ýylatynyň adyndan çoňur hoşalyk sözlerini ýetirdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, häzirki döwürde ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň guramaçykly we ýokary ýyly geçirilmeginiň geljekki bol gatyryň bünyady bolup durýanyny bellidi. Şeýlelikde ýerleri, owazlyk teňkelerini ýa-da ekişine taýýarlamak, daýhanlaryň durmuşyna wajyp hataplanýan ekiş mögzümli ýokary guramaçyk derejesine geçirmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmeliler. Hormatly prezidentimiz bu barada aýtmak bilen vilayatda ýazlyk soğan ekişini 5-nji martda tamamlamak, şol wagtyň özünde ýazlyk ýer almanyň ekişini guramaçyk geçirmek meseleleriniň wajypdygyny belledi. Bu babatda häkime birnäçe anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz vilayatyň çäklerine guruluşga alınıp bolýan desgalardaky işleriň depkinlerini ýoklandyrmak, guruluşyklary öz wagtyna we ýokary ýyly tamamlamak boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek urunna ýerur tagallalaryň edilmelidigine ölçekdi. Munyň özi vilayatyň ýylatynyň durum jüpçünçligini gowlandyrmagyň möhüm urlarynyň biri bolup durýar. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Ana Berdiýew häzirki döwürde vilayatda alınıp bolýan mögzümleriň owagçylyk işleri, ýerleri we teňkeleri hemde ekşi turanjak gurallary ýa-da ekşine taýýarlamak, şol wagtyň özünde ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň goýok bak çekinleriniň ekşine taýýarlyk boýunça ýaýlandyrylan işler barada hadabat berdi. Şeýlekem vilayatda o milli maksatnamasynyň çäklerini alınıp bolýan işler, medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň, ýollaryň we beýliki ordaş desgalaryň guruluşyk işlerini talaba laýyk alyp barmak ornuna toplumlaryň işler amal aşyrylýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, meýilleşdirilen ähli owagçylyk işleriniň agrarten kadra laýyklykda geçirilmeginiň hemde ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň möhüm talapdygyny ölçekdi we burada alınıp bolýan işlere bir gödekçi etmegi taşyrdy. Şol wagtyň özünde o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegine möhüm ähmiýet berilmeliler. Döwlet başçylygymyza bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda halkymyzyň durum jüpçünçligine degişli işleriň alınıp barmagynyň dörli maksatly desgalaryň guruluşyklaryna we ýylatyň durmuş düzümine degişli işlerde häzirki zamanyň özün tejribesiniň ulanmagynyň we oňa täsir tehnologiýalaryň sany ulgamyň ornaşdyrmagynyň döwrüň möhüm talabydygyny aýdyp, bu urda ýerine ýetirilýän işleri ýygyderli gödekçilikde saklamagy taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew häzirki döwürde ýurdumyzyň vilayatlaryna ýa-da ekşine taýýarlygyň çäklerine alınıp bolýan işler barada hadabat berdi. Bellenşýäli şu gün içinde ekşi geçiriljek meýdanlaryň 80 göterimine sürme işleri geçirildi. Şol wagtyň özünde owagçylyk teňkelerini we gurallaryny taýýarlamak işleri guramaçykly alınıp bolýar. Şeýlekem agakinleriň özüşde uruna laýyklykda ýytek işleri, özüşdügini tutmak we ýankeşleriň ýüze çykmagynyň ýöňüne almak boýunça derur tagallar edilýär. Vice-premier hatawatynyň başynda şu ýyl ýurdumyz boýunça jemi 10 000 hektar meýdana ýarlyk soganyň ekilejekdigini, şu gün içinde bir urda bellenlen meýlanmalaryň 60,5 göterim ýerine getirilenini aýtdy. Şeýlekem şu ýyl jemi 30 000 hektara ýarlyk ýer alma ekmek meýilleşdirilýär. Umuman 2022-nji ýylda yer alma we göýök bakça ekinleri 106 000 hektar ekiler. Munyň özi ýurdumyzda alyk bolşugyny has öpçün etmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegini şertlendirer. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, döwletimiziň owagçylyk puwdagynyň gösterilmegine ýygyderli gollaw berýänligini, dürülýän mümkinçiliklerden netijeli peýdaranyp, ähli owagçylyk işleriniň aýratynda mögzümleriň işleriň guramaçykly geçirilmeligini belledi. Bu wagtda vice-premier birnäçe anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentime de sany ulgam arkaly geçirilen iş masalyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir karar watarmadan mundan meýlekde gülläp etmeginiň bähbidine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow jana Frank-Walter Steinmeier Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň federal prezidenti wezipetine gaýtadan taýlanmagy münasibetli gutlugy hatyny berdi. Biz Türkmenistan bilen Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary ýokary baha berýär, melelizerimiz gutlugy hatyna belledi. Bu gatnaşyklaryň geljekde iki ýurdun halklaryň bähbitlerine munyň beýlegim ösdüriljekdigini anamellerdi. Döwlet başçylygymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Frank-Walter Steinmeier berkjan tanlyk bagtyarlyk hemem täze başlanýşlaryna üstünlikleri arzu etdi.
Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, Litva Respublikasynyň prezidenti Gitanas Nauseda we onuň üstü bilen ýurdun ähli halkyna Litva döwletiniň dekeldilen günü münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we iň gowy arzuwlaryny ýollady. Döwlet başlarymyz şu ýakymly pursatdan peýdalanyp, prezident Gitanas Nauseda berkja sağlyk we bagtyarlyk Litva Respublikasynyň halkyna bolsa parahatçylyk, rowaçlyk hem awadançylyk arzuw etdi. Şogun Türkmenistan'ın prezidentinin öňdäki boljak saýlawlaryna taýýarlygyň çeklerini, saýlawlary we salasaşyklary geçirmek boýunça Merkezi Toparyň mejlisi boldy. Oňa merkezi saýlaw toparyň ýolbaşçysy hem agdalary gatnaşdylar. Demokratik partiýanyň Türkmenistan'ın prezidenti wezipetini hödürlän dalaşgaryny bellige almak mejlisiň gün tertibiniň esasy meselesi boldy. Saýlawlar we salasaşyklary geçirmek boýunça merkezi topara gelen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Serdar Berdimuhammedow iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgar hökmüne bellige alyndy. Odol habar berilýär Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgarlygy hödürlemek Demokratik partiýanyň nowatdan daşary 9-njy gurultaýyna biragdan makullanyldy. Şu ýylyň 10-njy martyna geçiriljek saýlawlaryň düýbünden täze taryhy şertlerde geçiriljek bellemek ýakymlydyr. Bugün mehriban watanymyz, hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň parasatly ýolbaşçylygyna düýüple durmuş ykdysady we demokratik özgertmeleri durmuşa geçirmekde jemgyýetimizde türkmen halkyna mahsus halk häkimetlik ýöreliglerini pugtalandyrmakda, medeni insanperwer ulgamynyň işini kemilleşdirmekde egert uly üstünlikler gazandy. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipetine dalaşgar hökmüne bellige alynan Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Serdar Berdimuhammedow degişli şahsiýetname gowşurly. Vice-premier bu ýere ýygnanylary ýüzlenip, özüniň ýokary döwlet wezipetine dalaşgarlygy hödürlendikleri üçin hoşallyk bildirdi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Serdar Berdimuhammedowyň belleşi ýaly ol Türkmenistanyň prezidenti wezipetine saýlanan ýagdaýyny, özüniň güýjüni, bilimini, tejribesini we ukyp başaranyny bildirilen anama mehriban halkymyzyň we watanymyzyň awadançylygynyň bagtyarlygynyň behidine amalaşyrlayan anyk işleri bilen hötte gelmek ugruna zerur tagyllary etjekdigini inanyrdy. Ozolqlar ýaly açyklyk, demokratik we giň bäsleşlik esasyna geçirilmegi bu jemgyýetçilik syýasy mewsumyň esasy şerti bolup durýar. Milli kanunçylygy we halkara tejribesine laýyklykda ähli dalaşgarlary saýlawçylar bilen duşmak, olary saýlawlaryň öňsüresine maksatnamalar bilen tanışdyrmak, köpçüliklerini habar berişdirişleriniň üstü bilen wagz nasihat çärelerini geçirmek üçin deň hukuklary we mümkinçilikleri berilýär. Saýlaw mewsumyna taýýarlyk görmek we ony ýokary guramaçylyk derejesinde ýurdumyzyň konstitusiýasyna we umumy kabul edilen halkara hukuk gadalaryny laýyklykda geçirmek üçin ähli zerur şertler döredilýär. Şeýlelikde Türkmenistanyň prezidentiniň öňde boljak saýlawlary türkmen halkynyň miýdemez bitewligini, agdyberligini, döwletimiziň we jemgyýetimiziň halkymyzyň şöhratly taryhyndan gözbaş alýan we häzirki döwürde münasip derejede dowam etdirilýän demokratik ýöreligleri üýtgüsiz agrarlygyny has aýdynlygy bilen äşgäredir. Şogun ýurdumyzyň agrar partiýasynyň nowatdan daşary 4-nji gurultaý oba hojuluk toplumyna geçirildi. Ol Türkmenistanyň prezidentiniň öňde boljak saýlawlaryna dalaşgary hödürlemeklige bagyşlandy. Şeýlede paýtatymyzda oba hojuluk toplumynyň binasyna ýurdumyzyň agrar partiýasynyň nowatdan daşary 4-nji gurultaý geçirildi. Gurultaýyň gün tertibine Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgary hödürlemek meselesi girdildi. Bu ýerde geçirilen ähmiýetli syýasy çäre ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň köpçüliklerini habar berişdirişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Odul habar berilýär 2022-nji ýylyň 10-njy martyna Milli Geňeşiň Mejlisiniň karary bilen Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 81 Türkmenistanyň saýlaw kodeksiniň 86-njy maddalaryna laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny geçirmek bellenildi. Kodeksin bu maddasy saýlawlaryň möhletiniň öň geçirilmegini esasy ugur edinýär. Şoň bilen baglykda saýlaw mewsumynyň dowamyna, şöhratly pederlerimiziň taryhynyň dowamyna döreden we dünýäniň solyk asly ýöreligleriniň döwrewap derejede ösdürilmegine we oň beýik maksatlaryň üstünlikle amala aşyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär.
Munyň özi döwletimizde we jemgyýetimizde aýratyn urny ýylaýan syýasat şäheriniň möhüm şerti bolup durýar. Şuň bilen baglykda ýurdumyzyň agrar partiýasynyň nowatdan daşary gurultaýyna gatnaşyjylar 10 gün tertibine girdilen meseleler bilen tanışdylar. Gurultaýda Mary welaýatynyň häkiminiň ornwasary Agajan Bekmuradowy ýokary döwlet wezipesine dalaşgärligi hödürlemek baradaky teklibe garaldy. Milli ýerimiziň ýygyderli taýlanmasyny netijesinde milli ykdysadyýetimiziň äkli pudoklaryny geň möçürli özgörtmeler durmuşa geçirilýär. Oň netijesinde Türkmenistan dünýäde ykdysady taýdan kuwatly we sazlaşykly ösüş ýoluny düşen ýurtlaryň birine urildi. Şonuň bilen birlikde döwletimiziň demokratik esaslaryny putulandyrmak, sebetleri durmuş ykdysady taýdan ösdürmek, halkymyzyň hal ýagdaýyny ýygyderli ýokurlandyrmak meseleleri öňde durýan wezipeleň möhüm ugurlarynyň birine urildi. Bu bolsa jemgyýetimizde ruhy galkynşy öpçün etmekde egert uly üstünlüklen gazanylmagy şertlendirdi. Häzirki döwürde göz başyna atyrlan jümüşinden alyp gaýdýan milli demokratik ýöreligleri barha ösdürilýär. Garaşdyrylan aýdyň ýoly bilen ösüşlüň belentiklerine tarap ynamly gadam urýan Türkmenistanyň her bir güni uly ýeňişlere, zähmet üstünliklerine beslenýär. Munyň özi milli ykdysadyýetimiziň ähli ugurlary bilen bir hatarda uwatyna toplumyna egert uly üstünlikleň gazanylýanyny aňladýar. Hormatly prezidentimiziň beýleşi ýaly täze tehnologiýalaryň hasabyna uwa hojulyk pudogyny täze ilmi, tehnologik we dolanýyş wagtda gazanylýan täzelikleri ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki döwürde özüniň saýlaw bilen dörejilikli ýoluny üýtgüsiz agrarly bolan garaşsyz beýtarap Türkmenistan döwletimizde egert uly işler amal aşyrylýar we ýurdumyzyň mundan beýlegi hemme taraplyny ösüşine gönüktirilen taslamalar durmuşa geçirilýär. Şuň bilen baglykda berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek milli maksatnamasynyň üstünlikli amal aşyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Ma'lum bolýaly bu wajyp resminama Türkmenistanyň milli geňişiniň halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çekmegi arkaly tasdiklanyldy. Ol döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşyndaky taryhy ähmiýetli waka urildi. Bu maksatnamadan we beýleki geljek uly mailnamalardan gelip çykýan möhüm wezipelerde täzeçe pikirlenip bilýän we giň aň düşünjesi hemem dünýä garaşy bolan ýurdumyzyň ýaş nesilleriniň, hünärmenleriniň ýolbaşy wezipelerde zähmet çekmegine möhüm orun berilýär. Şuň bilen baglykda milli ýerimiziň milli geňişiň halk maslahatynyň mejlisine eden taryhy çykysynda watanymyzyň hemem halkymyzyň ykbalyna degişli jogapkärçiligi öz üstüne almagy, okyply ýaşlary döwlet wezipesine görkezmek hakynaky başlanjynyň aýratyn ähmiýetlidigini bellemek gerek. Ýaşul nesiller we ähli türkmenistanlar bu ýöreligini dowlugyna golladylar. Onu döwürlüň we nesilleň aýrylmaz ara baglaşygy öz beýany tapýar. Ýurdumyzyň agrar partiýasynyň agdalary şu ýylyň 12 martynda geçiriljek Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny ýokary döwlet wezipesine dalaşgär hödürlemek işlerini ören jogapkärçilikli we hemme tarapyny esasy çemeleşýärler. Munyň özi öňde boljak syýasat şäheriniň ýokary gurumçylyk derejesine geçilme uğruna zerur taýlanlaryň edilýänini aňladýar. Şuň bilen baglykda agrar partiýanyň nowatdan daşary gurultaýyna milli geňişiň halk maslahatynyň mejlisinde milli ýerimiziň watanymyzyň hemem halkymyzyň akwaly üçin jogapkärçiligi öz üstüne alyp biljek ýaşy ýolbaşlar öňe sürmek barada aýdan pikirleriniň möhümdigi belenildi. Çykyş edenler Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgär Bekmuradowyň ýolbaşçylyk we gurumçylyk wagtda ukybynyň bardygyny aýratyn belediler. Ol ussat hojulukçy bolmak bilen bir hatarda sagdyn durmuş ýöreliglerini agrarly, halkymyzyň döreden milli gymmatlyklarynyň ähmiýetine düşünýän we öňde durýan wezipeleň durmuşa geçirilmegine ören jogapkärlik çemeleşýän adam hökmünde kärdeşleriniň hormatyna münasip boldy. Agajan Bekmuradow 1995-nji ýylda Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluş Institutyny tamamlap, injinier guruluşçy hünerini ele aldy. Ol ödürlü ýyllarda Mary welaýatynyň etraplarynyň häkimliklerine, magtum adyna ýaşlar gurulmasynyň wekil wazir etrap mejlisinde, kärdeşler arkalaşyklarynyň wekil wazir etrap birleşmesinde işledi. 2017-nji ýylyň aprel aýyndan bäri Mary welaýatynyň häkiminiň ornwasary wezipesinde işleýär. Nowatdan daşary gurultaýa gatnaşyjylar ýolbaşy wezipede bitiren hyzmatlaryny, iş tejribesini, belent işçilik hemem ahlak häsiýetlerini bellep, ony ýurdumyzyň eň
Milletlerinin yuqori döwlet wezipetine dalaşgär hökmünde ködürilmek barada çözgüt kabul etdiler. Çıkışlar tamamlanan soň Bekmuradowy ýurdumyzyň prezidenti wezipetine dalaşgär hökmünde ködürilmek barada kararyň taslamasy sesi goýuldy. Hemen bir agzdan kabul edildi. Mary welaýatynyň häkiminiň ornwasary dalaşgär billerilen anam üçin hoşallyk bildirip, oň ören uly jogapkärçilikdigini hemen bu anamy ödemek üçin äkli tagylarlar etjekdigini aýtdy. Dalaşgärleri ködürilmek dowam edýär. Ýakyn wagtda ýokary döwlet wezipetine beýleki dalaşgärliň atlaryň belli bolar. Bu bolsa prezident saýlawlarynyň giň bäsleşlik esasy geçirilýänine aýdyň şaýatlygy diýär. Häzirki jemgyýetçilik syýasy mögsümiň Türkmenistan konstitusiýasyna hem halkara hukugynyň kadalaryny laýyklykda geçirilýänini aýratyn bellemek gerek. Munyň özi halkymyzyň köp asyrlardan beri gelýän hem milli häsiýetiniň özüni öwürlen gadymy halk häkimetlik däplerinden gelip çykýar. Türkmenistanyň Milli Geňişiniň halk maslahatynyň 11 fevralda hormatly prezidentimiň başlyklyk etmegine geçirilen meclisiniň taryhy çözgütlerini we onu öňde goýulan wezipeleň ýerine ýetirilmegine başlanan maslahatlar netijeligi bilen tapawutlanýar. Şu gün halk maslahaty demokratiýanyň milli nusgasy adly maslahat Türkmenistanyň maliýe we ykdysadyýat toplumynyň guramagyna geçirildi. Maslahatda Milli Geňişiniň halk maslahatynyň mejlisiniň gün tertibine girdilen meseleler boýunça pikir alşmalary boldy. Hormatlar kadamynyň şol mejlisi eden taryhy çykyşynda öňe sürülen başlangyçlary hemde 2022-nji, 2050-nji ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysadydan üstünmegiň maksatnamasyny we onda kifitlenen wezipeleri ýerine ýetirmegiň möhüm ugurlaryny aýratyn ünsberli. Çıkış edenlerin belli işler ýaly bugün Türkmenistan'a şan şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan gadymy milli däp desturlar münasip dowam etdirilýär. Hormatlar kadamynyň baştonlygyna ýurdumyzda ýaýwanlanan demokratik özgörtmelere hil taýdan täze iter berli. Mehriman Erkadamynyň başyna başlan oňy fiýasy strategiýasynyň iler tutulýan meseleleri bu strategiýanyň döwlet adam üçin diýen baş çygaryna öz beýany tapýar. Maslahatda halk maslahatynyň mejlisiniň Türkmen döwletiniň täze taryhyny, oň demokratik biniatlarynyň potolandyrylmagyny aýratyn ähmeti nygtalyp, kabul edilen çözgütleriň watanymyzyň mundan meýlekde rowaşlanmagy, oň täze taryh ýanda gullap etmegi, halkymyzyň bagtyýarlygy hemde awadançylygy üçin berk biniat boljakdygy bellenildi. Türkmenistanyň Milli Geňişiniň halk maslahatynyň halkyň arkadaly zamanasy ýerine geçirilen mejlisinde garaşsyz kemişelik bitarap diýarymyň geljek 30 ýylyň içinde ýurdumyzyň depkini ötüşini üpşini çek işlere hemde ýeten sepetlerine münasip baha berilendigi bellenildi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň taryhy ötüşiniň täze tapgor kökünni, oň berqara döwletiň täze ýamynyň galkynçy diýilip atlandyrylmagynyň maksady laýyklygy barada aýdyldy. Şeýlede çykyşlarda döwlet başçymynyň şu ýyl Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilenine 30 ýyl dolýan bilen baglykda esasy kanunymyzyň mazmunyny, onda beýan edilen kadalar hemde ýörelgeleri, adam hukuklaryny we azatlyklaryny gorumak boýunça amala asyrlayan anyk işleri düşündirmek hemde giňden wagt etmek babata çäherleriň toplumynyň geçirilmeligi barada aýdan sözleriniň ähmeti bellenildi. Şoň ýaly döwlet başçymynyň Milli Geňişiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň dörli ýurtlaryň parlamentleri bilen gatnaşyklary potolandyrmak hemde ösdürmek boýunça işler dowam etmelilikleri, halkara guramalary, şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň düzümine girýän guramalar bilen hyzmatdaşlyk hasa berkitmelilikleri barada aýdanlarynyň hem ähmeti bellenildi. Hormatlar kadamynyň Milli Geňişiniň halk maslahatynyň agdalarynyň we mejlisiň deputatlarynyň öňünde siýasy partiýalar hemde jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde ýurdumyzyň garaşsyzlyk ýyllaryna gadanan üstünliklerini wagt etmek boýunça alyp barýan işlerini dowam etmelilikleri, wekilçilikli häkimetiň ýerli edaralaryna hemde öz-özüne doranlyş edaralaryna kanunçylygy öwrenmek boýunça guramaçylyk hemde usuliýet kömegini bermelilikleri baradaky sözleriniň döwlet ötüşiniň demokratik ýörelgelerini potolandyrylmagy uğruna goýulan wezipeleri özüne jemleýändigi bellenildi. Bugünkü maslahatçylar 11 fevralda geçirilen Milli Geňişiniň halk maslahatynyň mejlisinde ýurdumyzyň ähli sewetleriniň wekilleriniň çykyşlaryna beýan edilen teklipler boýunça pikir açdylar. Şunun bilen baglykda arkada prezidentimiň jogapkärlik wezipeleri watanymyzyň hemde halkymyzyň ykbaly üçin jogapkärçiligi öz üstüne almagy ukyply ýaş ýol başçylary öňe sürmek barada beýan eden pikiriniň wajipligi bellenildi. Şu wagtda ýaşy nesilleriň bu başlangyjy dolu gollaýandygyny noktaly. Şol başlangyçda bolsa döwürleriň aýrylmaz ara baglanşygyny hemde nesilleriň dowamatlygyny alamatlandyrýan halipaçylyk ýörelgeleriniň asly däpleri öz beýany tapýandygy aýdyldy.
Halkyň arkadagly zamanasy ile baglan edilen şu ýylla geçirilen halk maslahatynyň mejlisi watanymyzyň ýyl ýazysyna altyn harplar bilen ýazyldy. Mälim oşaly forumda ýurdumyzda geljek 30 ýyl döwrü üçin durmuş ykdysatydan üstünmeň milli maksatnamasy esasyna giňgerini özgertmeleriň täze tapgyryna bagdalga berildi. Maksatnamanyň berqarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysatydan üstünmeň milli maksatnamasy ýylyp adlandyrylmagynyň aýratyn ähmiýetliligi çykyşlarda beýlenildi. Maslahatyň ahyryna gatnaşjylar hormatlar kadamynyň adyna bir agazdan 100 kabul etdiler. Paýtatymyzda Zenanlaň ýagdaýy barada komissiýanyň 66-njy mejlisine taýýarlyk görmek boýunça Merkezi Aziýa döwletleri üçin sanly ulgamar arkaly sebit geňeşmeleri geçirildi. Howanyň üýtgemi bilen baglykda gender deňliginiň meselelerine bagyşlanan çäre ýurdumyz hem Ýewropanyň we Merkezi Aziýanyň ýurtlary üçin Birleşen Milletler Guramasy Zenanlar düzüminiň sebit edaresi bilen bilelikde guruldy. Mälim bolşaly Türkmenistan geçen ýyla Birleşen Milletler Guramasynyň gender deňligi meseleleri we zenanyň hukuklaryny hemde mümkinçiliklerini giňeltmek boýunça edarasynyn ýerine ýeterje geňeşiniň agzalygyny 2020-nji 2024-nji ýyllar döwrü üçin saýlanylýar. Bu duşuň maksady Merkezi Aziýanyň ýurtlaryna 66-njy mejlisiň geňeşmelerini taýýarlyk görmekde golluk bermek hemde howanyň we daşky şoň üýtgeme we tebigy betbaçylyklaryň howpyny azaltmak babatda ýagdaýy düýbünden üýtgedýän hareketler boýunça tejribe alşmak, maslahat bermek hemde onuň geljegine bolan sebit garaşlaryny kemale getirmek üçin belelikde esasy umumy pikirler alalaşmakdan ibaretdir. Şu ýyla komissiýanyň 66-njy mejlisiniň bowdugy howanyň üýtgemegi, siýasat hemde daşky şoň goramak we betbaçylyklaryň howpyny azaltmak ulgamyny maksatnamalar bilen baglanykdy. Gender deňligini gadanmak hemde ähli zenanyň hukuklaryny we mümkinçiliklerini giňeltmek bolar. Iki mejlisiň dowamyny geňeşmelere gatnaşjylar howanyň üýtgeme we munyň sebitde zenanyň ýagdaýyna täsiri bilen baglanyşykly meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar hemde tejribe alşdylar we howanyň daşky şoň üýtgeme hemde betbaçylyklaryň howpyny azaltmak babatda hereketleri boýunça maslahatlary işläp taýýarladylar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şoňy 15-nji fevralda saat 20-den 16-njy fevralda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balqan vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup, buna ordan telesekunt 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çenli mayl, gündüzüne 7-10 gradus mayl bolar. Ahil vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup, buna ordan telesekunt 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çenli mayl, gündüzüne 5-10 gradus mayl bolar. Mary vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup, demnaz güni ordan telesekunt 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 0-5 gradus sowuk, gündüzüne 4-9 gradus mayl bolar. Lebap vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup, demnaz güni ordan telesekunt 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 0-5 gradus sowuk, gündüzüne 5-10 gradus mayl bolar. Daşky vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup, demnaz güni ordan telesekunt 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1-6 gradus sowuk, gündüzüne 2-7 gradus mayl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly howa bolup, güni ordan telesekunt 8-10 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 0-2 gradus sowuk, gündüzüne 7-9 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 16-syna magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar.
Eziz vatandaşlar, qış faslına günün dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazara alyp, faslaň aýratynlyklarına laýyklykda geyinmegi. Şeýle-de häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň kadadan 6 oturum artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglaşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirip biläjek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtüklerini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr aratçagy berja etmek, eller arasynda saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenip faslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňlan watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe watanymyz Türkmenistan äkli babatlarda ötüşleri betlenýär. Äkli ötüşüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.